Tarawa hem erkek adamlara sünnetdir, jemaat bilen. Zenanalara-da ýeke-ýeke. Zenana ýeke-ýeke okysa, jemaat bilen okaýanyndan 27 beraber sogaby kändir. Erkek adam jemaat bilen okysa, ýeke okaýandan 27 beraber sogaby kändir. Zenanalar-da hökmän tarawalaryny okysynlar. Her iki reketden salam berip, ýalňyşjak bolsalar, ýassysyny okysynlar, witir namazyny okysynlar. Tamam boldy-da, indi on däne süýşgäň çöpi ýa on däne nohut bir zat ýanyna alyp goýsun. Her salam berende birini geçirsin. Her dört reketden-de bir Subhanallah aýtsyn. Tesbihini bir aýlanyp çyksyn. Ýa bir Elhamdülillah aýdyp çyksyn. Ýa Allahu Ekber aýdyp çyksyn. Her dört reketden oturan ýerinde Subhanallah, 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 ýa Elhamdülillah, Elhamdülillah, ýa bir bir sehfe Kuran her näme etse bolýar. Her dört reketden oturyp tesbih, Elhamdülillah ýa Kurana meşgul bolamaly. Ýöne hökman sünnetdir. Bir adam Remezan aýyň gündizini Hudaýym parz etdi diýip tutsa, Agşam tarawany Pygambarymyzyň sünneti diýip okysa, eneden dogma günäden päk boldy diýip aýtýar. Sahyh hadys Pygambarymyzyň aýdan.